Beýleki taýdan Awraziýa Federasiýasynyň başlygy Ismail Jengiziň ýolbaşçylygyndaky bir Türküstan delegasiýasy şu meseläni çözmek maksady bilen golaýda Ankara baryp, türk parlamentiniň başlygynyň orunbasary we beýleki ýokary derejeli ýolbaşçylar bilen duşuşdy. Duşuşykda Türkiýede ýaşaýan türküstanly gaçaklaryň ýaşaýyş we iş rugsatnamasy, göçüp gelenleriň öý-jaý we olaryň çagalarynyň mekdeplere ýerleşdirilmegi ýaly meseleler ara alnyp maslahatlaşyldy. Türk ýolbaşçylar türküstanlylara öz garyndaşlary we ildeşleri hökmünde garaýandyklaryny aýdyp, olaryň meselelerini ýakyn wagtyň özünde çözmek barada wada berdiler. Owganystanda öten sentýabr aýynda geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň netijeleri baradaky agzalalyk henizem dowam edýär. Saýlawlaryň deslapky netijelerine görä, kandidlardan doktor Abdulla saýlawlary gazanan ýaly görünýär. Ýöne häzirki döwlet ýolbaşçysy Muhammet Äşraf Gani saýlawlarda birentek kemçiliklere ýol berlendigini, şonuň üçinem saýlaw netijeleriniň gaýtadan sanalyp anyklanmagyny talap edýär. Doktor Abdullahyň ýolbaşçylygyndaky topar bolsa muňa düýpden garşy çykýar. Owganystanyň Garaşsyz saýlaw komissiýasy näçe gezek netijeleri yglan etjekdigini bildirenem bolsa, henize çenli saýlawlaryň ahyrky netijeleri yglan edilmedi. Bu bolsa ýurduň syýasy ýolbaşçylary arasynda agzalalyga alyp geldi. Owgan saýlawlarynyň öňde barýan iki kandidinden biri bolan Eşref Gani häzirki owgan döwletiniň ýolbaşçysy. Beýleki kandid doktor Abdulla bolsa häzirki hökümetde baş weziriň derejesine gabat gelýän.